Futbol seyircileri, bizden oğudun golları ve akıllı pasları hem de fintleri gol görüyoruz. Elbette bize rekord tizi hem halayarız. Tizi futbolcu için esası kurallarından biri deysek yanlışmarız. Öňünden aýdyp goýaýyn. Ol sanamızda Bale hem Messi hem Ronaldo hem yoktur. Bugünkü videomuz 2020 ýylda karantinany hemmeden tiz ýüren futbolçylary size hödürläris. Assalamu alaykum qadrli milyonlar oyun futbol muşdoklary. Siz için birbirinden kızıklı videolar taýlama dowam edýäris. Elbette bana sebep az bolsa hem sizin basan like'larınız hem de yazan tesirleriniz sebeptir. Yeni şular video gelmeni isteseňiz elbette bir like koymayı ýatdan çıkarmaň. Hanonda ekran ulady gowy ýerleşiň. Biz bolsak videomuzy başlaýarys. 10. Nacho Fernandes İspanyol oyuncu diabet bolmana garamazdan 12 ýaşynda bäri futbol oýnaýar. Ona tüz ara futbol ýürüşin guturar diýip tahmin edýärdiler. Ýöne futbolçu öz çydamly güýji bilen hemmeni hayran galdyrdy. Nacho şol mövsüm Realda ýetel oyun hem görkezmedi. Ýöne gatnaşan 9 oýundan 2 sananda gol urdy. Şunuň bilen bilelikde gowy tizi hem görkezdi. Özüniň 30 ýaşynda dünýäniň en tiz ýüren futbolçunyň sanawyna girmegi hem hiç kim garaşmandy. Fernandes oyun dowamında 34,2 km/saat tizle çıkmayı başardı. 9. Alvaro Odriozola. Yine bu İspanyol futbolçu bolsa en ýaşy futbolçu höküminde en tiz ýürenleriň sanawynyň yer almagy başardy. Alvaro hem bu mövsümde köp oyuna düşmedi. Bari 7 oyun oynap bir sanak gol urdy. Odriozola diňe bir gol bilen däldi. Ýokary tiz bilen hem bu mövsüm ýadymyzda galdy. Bu futbolçu sağ kanatda oynany üçin tüz ýügrüp bilmegi zerur bolan. Şonda uly tizlik bilen sağ kanatdan orta hujumça topu ýokardan pas berip bilmegi hem de izi gora hem gaýdyp biler. Bu işi İspanyol futbolçu gowy ýerine ýetirip gelýär. Onun bu mövsümdäki ýokary tizligi 34,9 çıkmagy başardy. Ýatladýan ýazda Alvaro Bavariýadan Real düzüne gaýdyr. Yine başka klublarda kreyine oynamağa gitmek mümkünçülüğü katı uly. 8. Kingsley Coman. Fransız futbolcu 2017 ýylda Bavariýanyň esasynda goşulandan beri iň peýda futbolçunyň sanawyna girmek kyn bolmady. Kingsley hüjümde her hili pozisiýada gowy oýun görkezýär. Şonuň üçin hem ganatyny ýitgedip durýar. Şunuň bilen hem öz tizini hem görkezip durýar. Uzun pasları hem gowy açylýar we özü hem golly paslar amala aşyrýar. Bulara ýöneki sebäp Coman 30 km/saat tizine ýügrüp bilýändigini bu mövsüm görkezdi. 2020 ýyl mövsüm Coman 24 oýuna gatnaşyp 5 gol urdy we ýene 5 golly pas berdi. 7. Muhammed Salah. Müsli futbolçu bir näçe ýyllar iň tiz ýüren futbolçu sanawyna yer alyp gelýär. Öňler tizli hemmen hayran galdyrýan bolsa, häzirde ýüren klub sebäpli gol maşinasy aýlanyp diýmemiz mümkin. Muhammed Liverpool'da gol urmak oynanda hem klubu peýda getirýär. Ýokary tehnikaýy, futbolçu tizini hem işe salyp durýar. 35 km/saat tizinen ýokary ýürüp bilýän futbolçuny nemes tälimçisi on hüjümde işletýär. Köplenji ortada goýup uzun pas berip bir möç çykarma makul görýär. Şol mövsüm 40 oýunyň 20-sinde gol urdy. Hem de 9 golly pas bermegi başardy. Ören gowy netije. Şol futbolçu siziň goýunuňyza yaran bolsa, aşakda tesirle ýazyp galdyryň. Görelim hani kanalımızda Salah'ın muştaklary näçe barkeni. 6. Leroy Sané. Germaniýaly winger köpçiniň pikirine göre Ýewropanyň en gowy futbolçuny bir hasaplanýar. Ýöne teşke salyp durmagyna futbolçunyň ýokary derejege götürmegine päskel berýär diýsek bolar. Leroy häzirde Guardiolanyň planlaryna girmeýär. Olaryň arasynda gowlugy diýsek hem Leroy klubyny täzelemegi mümkin. Oňa esasda klublaryň biri Bavariýa hasaplanýar. Doğrusunu aýtsak, Sané şol mövsüm 2 oýun geçirmegine garamazdan iň tiz ýüren futbolçunyň sanawyna girmegine päskel berip bilmedi. Leroyň bu mövsümdäki tizligi 35,4 km/saat tizligini görkezdi. 5. Kyle Walker. City klubynyň goraçysy, tamaşabinleriň bolsa söýül futbolçusyna aýlanyp geçdi. Bularyň hemmesi universal oýunçy bolan üçin geçdi diýmemiz mümkin. Kyle Guardiolanyň soran her pozisiýasynda oýnap berdi. Diňe şol mövsüm kanat goraçysy hem bolup geçdi. Pep ona akla sığmajak tizlik üçin kanat gorany goýdy. Futbolçu hem bundan köp safar peýdalanmakda. Futbolçunyň topardaşlarynyň pikirine göre Walker hüjüm işlerinde ona uly goşandyny goşýar. Onun tizligi 35,4
km/saat tezliğinden biraz yukarı görkezýär. 4-nji Karim Bellarabi. Şul mövsüm stabil oyun görkezip geldi. Bayern klubynyň esas ýulduzy bilen o duet bolup, Haver'in gollaryny uly goşandyny goşýar. Karim uly tehnika iyi, onun tezliği hem ören gowy. Şonuň üçin hem oyun dowamında ýügürilen kilometrler boýunça hemişe liderler arasyndan orun alyp gelýär. Bellarabi kemden kem ganatyny çalyşanyna garamazdan uzun pas arkaly jerime çyzygynyň içine girip barýar. 35,5 km/saat tezliginde iyi bolan futbolçyny köp gorawçylar saklap kalmak kyn düşärmese. 3-nji Pierre-Emerick Aubameyang. Arsenal klubynyň forwardy özüniň görnüşi we tezligi bilen saýlanyp durýar. Ýokary tehnika hem-de driblingi bilen futbolçy top oýunçylar arasyndan yer almagyna sebäp bolup gelen. Onuň oyun derejesine hatda Klopp'un hem Borussia'da oýnap ýörendi ýokary baha beren. Onuň muşdoklary şonuň üçin hem Aubameyang'y ýürýänçi diýip aýdýarlar. Futbolçy hakykatdan hem 35,5 km/saat tezlige iyi. Hakykatdan hem Aubameyang'yň oýuny görsek, lakamy ýöneri almadygynyň şaýady bolarys. 2020-nji ýyl mövsümde gobbanly futbolçy 30 goýunda 20 gol urmagy başardy. Şunun bilen öz ligasyny toprarlaryň arasynda 2-nji orunda barýar. 2-nji orunda Iñaki Williams. Gelecek İspanyol forwardyň aty enesi öz wagtynda Ganna'dan Bellaga göçüp barýarlar. Şol ýerde Iñaki Bakstan akademiýasynyň arkaýyn ötýär. Gazyl aklaryň esas düzümine goşulýar we möhüm oýunçyň birini aýlandyrýarlar. Ýaşlyk wagtdan bäri tälimçeri, tezligi barada gowy pikir bildirenler. Hüjümçi şul mövsüm Ünüs Beren 35,7 km/saat tezligine çenlik götürülüp bildi. Bul futbolçy iýem grand klublar gyzykanyp başlady. Ýöne klubyň ýolbaşçylary hem muşdoklary hem Iñaki'ni goýurmak istemeýärler. 1-nji Kylian Mbappe. Fransiýa futbolçy hiç ýyl şübhesiz bulgunky iň güýçli oýunçyň bir hasaplanýar. Kylian ören gowy formada, diýerli her oýunda karşıdaş derejesine gollar urýar. Mbappe ýaş hem-de zehini futbolçy bolup, onuň driblingi ýokary derejede. Bundan başga da futbolçynyň fizik güýçleri hem ören ýokary hasaplanýar. Onu gödek oyun bilen toktatmak kıyın bolsa, ona yetmek ulu mesele hasaplanýar. 2020-nji ýyl mövsümde o netijeleri yetişdi. Dünýäniň iň tez ýürýän futbolçy adyna eye boldy. Indi o netijeleri Ünüs Beren. Kylian 33 oýunda 30 gol urup, 17 golly pas bermeye başardy. Hem-de tezligi barada hemmen hayran galdyryp 36 km/saat tezligine çenli götürülüp bildi. Käbir maglumatlara garaňda Kylian bilen Aubameyang Real klubyna geçmäni ýakyndyr. Bunyň nähil derejede ýalan ýa-da çyndygyny tez arada belli bolar. Dostlar, videomy şulardan ibarat. Video gonuňyza yarar diýen umytda. Eger gonuňyza yaran bolsa, köpden dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Hoş, sag bolun. Ýene videoda görüşýänçä.